абонентов. Да? Да. А можно посмотреть, на основании чего вы не обслуживаете абонентов из-за отсутствия масок? Потому что нам такое распоряжение. Распоряжение в каком образе дали вам? Надеюсь, через письменном виде? Мужчина, мы без масок абонентов не отпустим. Ну вот, покажите мне. Покажите мне номер приказа. Я не смотрю вас, а мне это не интересно. Смотрите тогда, пожалуйста. Мне не интересно, я не собираюсь смотреть. Вы мне покажите номер приказа, где вы отказываетесь обслуживать граждан. Kim verdi siz mi? Selam aleyküm. Yok da maskamız. Ne için neymeli? Oo. Ben utanç diyeyim ama ne için giymeli yani? Düşünmedim. Ben küçülük gülüm yok, ben seveyim sonra ya. Ne mi keser? Yok, bilmeyen Ne düşünmedim. Şöyle çünkü ya bilmeden düşün. Zaten Ne hillek bir hile? ya adamlar böyle hemmesinde bağ. Ya vardır adamlar her vardır diyen yöne şotayda hükman şotayda giymeli yani ben hiç yerde gavat görmedim. Şonu giymesem öyümden çıkmak bolan ok diyen da. Nerede han korkasın da? Evet, sen bir görüyorsun ha. Bunu tek köpçülük başlar. Ben köpçülük bilen cevap berem ama ben öz sağlığıma özüm cevap berem. Özün Nurluhan'ın geyip duran. O giysin özüne gerektir, bana gerek gel so. Onda hay, yeter çıkayım da. Ne için çıkmal ben ardım aytmana geldim. Siz şumal ben ardım kabul etmen gereğine or başka bir da üçün uğraşak bolýanyz menne. Yo, maska dakının gelin arz edin ya. Ben maska dakınjak gel sebäbi şuma da çelim bana hiç kim sebäbini düşündürmedi, gorkozmady men ne için? Aydylar dinlen doktor. Öde sarıp çok bolýan şuma. Kesel bar diýip aýdylýar. Näme kesel bar? Bilen ok. Yok. Ben şonu soradym da. Koronavirüs gibi kesel var. Koronavirus yok diýdiler. Kim diýdi? Televizor diýär. Mene hiç hile prikaz nomere gavat gelmedim işte Türkmenistan'da epidemiya bolanlygyny. Evet hana yazgan bu düşünmeyen adamlar tüm hana yazgı var. Hana 2 metre örtüklü olmalı. Maslahat berilen olaymy şuna ýazy? Yok maslahat yok. Maslahat şuňaňyzmy? Maslahat bilen trebeniýan tapawdy badra. Ya ýokmy? Onda size işler degen o. Hiç emme parçam bolýar kırmızı. Bir hiletten kärdiňde. Ay men näbilim. Men üçin atasyň. Yok şuma da şerdakynamy. Indi häzir şu nämetli naryat çağırdı näme ha. Ay ol özüňiz öz işiniz Halipa. Orada näme jerime töreberler. Şinan skoraýsynlar. Demek şu maçlar siz hizmet etmekten boyun açırya, doğru değil mi? Boyun açılmasa men ardam alsınlar, dinlesinler. Owo. Sen talep ediyorsun. Sen düşünýän. Nämen esasına tawra berýär. Keseldiler yeni tert kaydılar yazdı. Yok, siz aýdanyňyz gerekken maňa prikazyny gorkadyňyna, bardyra prikaz eliňizde. Saglyk ministersi. Men ne bileyim men onu eger hiç kim gorkuzmasa maňa şonu. İyi varyan veriyor, varyan onu bırak koyar olin. Vi bilmedik aydınmadı, ters sürüm oluyor. Ve ha, şey de yakınlar, onu vaat ediyor. Bizim haýyş edýär. Bizim haýyş edýär. Şoň esasyny gorkun. Ay ho. Goňşularyň içinde şortçykly öğrenler ama benim şortçykly öğrenmi. O öyle işim. Wot ýeminde görýäňizmi men öz işim bolan üçin. O şu köpçüligi olurum şu şortçykly köpçüligi çykýar da. Näme ister? Näme? O ilgin şortçy hem ýa diýenler. Şoňurda atlypdy da şu esasyny gorka bilmeýän bolsa, şoňurda atlypdy. Şeýlem ýa ýalňyş aýdýan. Bu boýzada adam trebet edende şoňa bir kanun esasy bolmalydyr ha. Doğru da?
Şulara hemmekçi demalya, benim demalya. Hawa. Bak bir kovadan demalya. Hawa. Oğuldan bir şuraya aktar ya. Hawa. Bir fırk yok ya. Alo. Hem yok da keten yok ya. Alo. Onu kesel bar bolsa epidemik lan belkende. Bu kuruluş bulmakta da 5-10 zaman değil mi? Neşmakta şu alacak geldi, mahkamı yok ya. İyimin de. Son aýtsynlar maňa aljak gel diýsinler, boldy maňa başgalar gerekkä. Kiýiňe öýrüp Hawa. Seýäbi absolutny hyzmat edişine men göwnüm ýeter oşular. Hyzmat etişe edarasynyň şolaryň işleýişine. Yo, berde maska. Nimede de dakınıp geldiğim de dinleyenler prosto risk diyen beni düşünüyorum. Dakınıp gelen yan dinleyenler temiz. Görünür risk diyen hocam. Yo, şeýle dogrusyny aýtsaň var, halbuki dogrusyny aýtsam men maska giýbilem o. Demalşym kynlaşýar. Ey doktor, ayrayda öýrüň bir hilekde. Birinji bilen, onu indi men şon her sapar şo polisiýanyň işgärleri sakdaýar men düşündirýän bolýan men şunu indi bir zatda agyrlyk çeksem şoň öwel dolmaly, şoň sebäbi bolmaly. Sen bir zat üçin kösenseň şoň sebäbi bolmaly. Men diýen men şunda kaýnýan bolýan kynamoldy. Öňe maňa şoň kanun esasyny görkezdiň diýen men şu polisiýa daralaryna da baryp gördüm, şoň sonra prokuraturada da baryp gördüm. Şoň sonra men sanepidem stansiýada da bardym, masetinde sanepidem stansiýanyň işi şolar. Yok, bizde o real prikaz yok diye. Sen o prikazın gücü girmek için epidemi ıglan edilmeli. Dine haişname edýärler. Hawa dogry, ýöne men şonu şoşma dakmaýandymyň sebäbi ýan kaýdanym. Demalşym kynlaşýar. Ondan men gözüm açyk bolan üçin demalymda bu gözüm urýar. Ondan ol Ben neyse halk gelip dur. Bir kuyrukluğun şey maska dur. Bizim oğlumda ne? Halk gelip gidiyor bunun devamında. Biz hiç kime biz keselli divaydan yok. Yönü talep edilen zaten bizim talep eder. Biz size şo talap diýilýän sözde hökman kaýdyň özüne bir el ýazjak. Siz bilýäňiz ben Nasıl korkunlar birbirine tanıştırıyor mu? dille gorkuzma Dille verilýär. korkunma Bolanok, on güýji bolanok da Onu on. şu kapında oturan gelip giden adamın her biri ne yapacak? Ve olara jogap berýärler na. Bizden talep edilen zaten sizden. Onu sizden talap edilýän zat adam maska takmasa şoň dinlemeler ýerler, şeýlemi? Yok, köpçülüğe girmelerliyle, köpçülüğe. Maskasız köpçülüğe gelmeliler, maskasız. Bizim oğlumuzdan giden halk geçip dur günün devamında. Akkırıya, üstürüye yok ya. Ne? O düşünükliler ýöne şonu wara bir aformat edämeldir ha. Onu bir rapor Kıymatmy? etmeliler ha. Yo indi siz şonu siz aýdylýansňyz da adamlar gelip şuman edilmedi üçin şo boýnagan okşoňa diýip aýdylýansňyz da. Aytdım şuma ben boyuna öyle nokta baytdım şuma böyle maşallah. Onuň kabul etmediýdimi? Kabul et diýmedi howa. Toz dinlemeň ardyn näme şeýlemi? Ne için siz tersine dinlemen değil, biz size maskanız dakına bizden kain diye. Hey neler? Maskanız bütün halk gelip diyor maskanız. Bütün halk gelip diyor Dakınna çıkayda tıyın neler? Hiç prensip yok. Hiç nama dedi. Dakın ondan henna deman heytte. Burayda bezindin nerede? İyisini bitirdi. O men dakik men uyum men gurlaýan. Bir neme daýymda. Bolmaýar. Tile var diýlen o. Yani maske giymedi. Yani şeýle bolar. Şeýle bolar. Şol dakmasa dinlejek galla gara. Düşünne. Ay, talap niýede, haýy niýede diýen tekde, hop, iými diýen de ne diýen. Gerekli demem var. Yere da öyle ya bırakın ya şu. Sizden bir yere bağırmak şöyle kururum. Bitecek mi onlar? Hatta aýdyp bir gideýin, şuň kabul edýän o niýe başlar? Birini bağırda birini dakta gelen ne? Oşun maska giymesek kabul eden doktorun şeýlemi? Bize şeyde korkunu verilen howa. Toy, siz şon maňa siz kabul etjek gelýäňiz, meniň bolýan, men şonu dakjak gelýän, şo kabul etmejeňiz hakda kagyz görkezdiň diýen, ondan boyun gaçyraňyz şeýledem. Boyunga iştatının boyunga açık. Onu men ardım dinleyen de onu men. Dakınık gelin dipsizden Ya men takçak gal ondan näle? Onu kabul edin doktor değil mi? Yo indi men hazır şu maskan takmasam men kabul eden oklar men şonu esek maňa başga zat değil bolly.
Men dakçak ya dakçak gelýär, o kabul edýärmi? Denem diňe şonu diňe eşdesim gelýär boldy, başga zat däl. O kellen, bular men kellen ağır däl, haýsy edara barsan kelle ağır däler diňe. Billa zayak verecek bunu yokmay. Yo şon ağızlarından eşden bolly, halipa men gitjek, men başga zat diýem o. Men geyjek gelýär, o maňa prosta biraz aýtsylar, o men kabul edem zok diýsinler, bolly. Yok, şu öz ağızlarından bir eşdeýin men gitjek ondan. Onu gidip dakыныp geljek men. Aýtsyn, "Hawa şu maska dakynmasaňyz biz kabul edem zok, bolany kabul etmekdi." Yok, hawa diýen o, kabul etmek bolany ok. Yok, ol bize şunu ýalap aýdyrly sözüňiz sünnen diýdi. Ol bu ne men çürtkös aýdan ok, sen häzir maska dakyp geýmedin. Biz senin arzyň dinlejek gelip aýdan ok hiç haýsyn çürtkös şunu. Ay mene kowaýan oklar hiç ýerden. Bir de kıyma söyleyeyim de korkuyoruz bak bazı dikleşen lanetiyen ortaya katkapı değil ya. Hiç ulun fonda küçülüp. Ulumsulukda däl bärde gurrum. Ay ýazyp geçdin ho. Üstünde bulan üstüne bağlar söyleyeyim ne hem şunçlar marka. Sen yerine bulan jogap etmem. Onun bular näme diýip jogap bersin? Ne urup takanymy diýmeller şonda bular. Marka hep salyan diýär. Bular aýdyrýar. Şu onu bular soramlar biz näme edel olsa. Talap kağıt üstünde gelle. Oyun bağ bolsa ştada. Bir kağıdın nomeri wadyr, buyruk wadyr. Kıyınlar ne dakın böyle utanmıyor var içi. Gömen utanç diýem. Ola şondan başga näme var? Kabul etjek gelýdiler bu. O öz ağızlar buladym oň ýalaklarda jogap berler. Bu öz işgärler. Diýen oga işgärler. Şada sizmi? Siz kabul edeňiz ok şeýlermi? Onu çağırın da starşyny diýip. Starşyňyz kim? Şu gelinecek. Şundan sonra ýene täzeden. Men internetime çürdiler. Kim öçürdü?